Arkadaş Egar'ın häkimliginde halk maslahatynyň taryhy mejlisi we milli liderimizin ilhamy döwletliligiň dawralanmasy atly maslahatçylar ilki bilen bir ýerde ýaýganylan sergini synladylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň kitaplaryna hem-de akyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň çapdan çykan goşgylar ýygynylaryna ul orun berli. Şeýle seride Arkadaş Egar'nyň belend üstünliklerini we münasip bolan halkara guwanamalaryny görkezýän gymmatlyklar şol sana ýakyna Koreýa Respublikasyna geçirilen akylly şäherleriň World Smart City Expo atly bütün dünýä sergisinde berkarar watanymyzyň arkada akylly şäheriniň münasip bolan baýraklar görkezildi. Mundan başga sergide Arkadaş Egar'nyň gurulşynyň ikinji tapgyryny amala aşyrmagy meýilleşdirilen taslamalaryň şekil çyzgylarynyň ýerleşdirmegi serge gelýänleriň aýratyn ünsün çekdi. Maslahatda çykyş edenler ilki bilen 1-nji oktýabrda ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän ýaşullaryň halkara gününiň bellenýänini bellep, bajaýyp sene bilen Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Gahrman Arkadamyzy hem-de ýurdumyzyň ýaşullaryny tüý sürekden gutladylar we iň pek arzularyny beýan etdiler. Bellenşýäli Arkadaly Gahrman serdarymyzyň başçylygyna ýurdumyzda amala asyrylýan düýpli özgertmeler giňlerimi hem-de täzeçiligi bilen tapatlanýar. Özgertmeler döwlet hem-de jemmeçilik durmuşynyň ähli ugurlaryny gorşap alýar. Ýurdumyň her bir raýaty ata watanymyzda belin söýgüsi bilen ýaşaýar we ihlasly zähmet çekýär. Arkadaş Egar'nyň häzirki we geljekki meýnamalary barada maslahatda giňişlendirilip geçildi. Şunun bilen baglykda häzirki döwürde Arkadaş Egar'ny ösdürmek, oň ikinji tapgyryny gurmak bilen bagly işleriň durmuşy geçirilýänligi, täze şäherde sağlam durmuş kadrlarynyň berkidilmegine, senat we önümçilik diýskalarynyň ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegine möhüm ähmiýet berilýäni bellenip, burada şäherde Arkada medisina klasteri management karhanasynyň durmuşy geçirýän işleriniň muňa şaýatlyk edýänligi, amala asyrylýan we beýgi işleriň, raýatlaryň, çağılaryň bagtyar geljegine gönükdirligini notaly. Şunun bilen baglykda çykyşlarda bayramçylyk günlerini Arkadaş Egar'ny 2024-2050-nji ýyllarda ösdürmegiň konsepsiýasyny tasdiklemek hakyna Türkmenistan prezidentiniň fermanynyň kabul edilmeginiň Arkadaş Egar'nyň ähli ulgamlaryny sağlaşy we durnukly ösdürmäge, ilatyň ýaşamagyna, zähmet çekmegine, diň almagyna gönükdirilen amatlykları ýygydan öpün etmäge, ýaşaýyş durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmaga ýardam edip, halk barada edilýän aladany görkezýänligine üns çekildi. Kabul edilen maksatnama laýyklykda Gurbanyguly Berdimuhammedow adyndaky howannalyga mätäs şagyrlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gymnatynyň firişdeleriniň hasabyna himayeta mätäs şagyrlaryň kesellerini anyklamak we netijeli bejermek boýunça Arkadaş Egar'na işler dowam etdirler. Bu merkezde ýurdumyzyň dörli sewitlerinden gelen çaýgylaryň taýlaryny dikiltmek babatda mümkinçilikleri giňertmek, bejerge meýilleşdirilýän herekete çäklenen çaýgylara robotlaşdyrylan mexanoterapiýa ýany ýoly goýmak we kämilleşdirmek boýunça işlere ul orun berler. Ýurdumyzda Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen kabul edilen saglyk döwlet maksatnamasy ilata edilýän lukmançylyk hyzmatlaryny guramagyň öňde barjy halkara tejribesini nazara almak bilen ol möhüm puwdagyň düýpli özgörtülmegine, keselleri bejermegiň olaryň öňüne almagyň kämil usullarynyň ornaşdyrylmagyna, ýokary hünärli saglyk goraş işgärleriniň taýýarlanmagyna we lukmançylyk ilminiň mundan meýlekde ösüşine gönükdirilendir. Gahrman Arkadamyň başlangyçlary bilen Arkadaş Egar'ny Arkada medisina klasteri management karhanasy tarapyndan durmuşy geçirilýän işlerem ýurdumyzda adamlaryň aýratyny çağılaryň saglygy baradaky aladany döwletimiziň kim işelip üns merkezine saklanýanyny görkezýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Çykyş edenler Gahrman Arkadamyň halkymyna peşkeş beren Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanatly goşgysyna maslahat atnaşlaryň aýratyny ünsün çekdiler. Hem-de bu şagyryň her bir türkmen raýatyna uly buýsanç döredenligini tüý sürekden nokta, şeýle ajaýyp şahyran eserini halkymyza nowataky gelip peşkeş eden üçin Gahrman Arkadamyna hoşallyk bildirmek arkaly alkyş sözlerini beýan etdiler.
Maslahatmacılaryň öňe çekmegine hormat prezidentimiziň ýol başlygyna Türkmenistanyň syýasy nukdaý nazardan parahaçylyk we araşdyrjylyk merkezi, ykdysady nukdaý nazardan işçiň tenaklaşýan çiğmal gorlaryna baý mekan, medeni ruhy nukdaý nazardan bolsa sagdanyň hem ruhy bilentligiň milliligiň sarpalanýan ýurdun hökmüne dünýäde giň meşgullyga eýe bolan onutaldy. Şunun ýalyna gelecek 2025-nji ýylda şany senäniň Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk bayramynyň halkara derejesinde giňden belenip geçiljekdigine üns çekildi. Şunun bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 60-njy plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýylyň halkara parahaçylyk we ynanışmak ýyly diýilip eglan edilenligi bellendi. Şu wagtda garaşy döwletimiziň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygynyň bellenjek halkara parahaçylyk we ynanışmak ýylyna dünýäde hyzmatdaşlygy hemde özara düşünişmegi pugtlandyrmagyň ähli muwidi hökmünde kesitleneni unutaldy. İl içinde döwletliğinin toyu goşa-goşadan geler diýilýär. Akılda şahyrymyz Matymly Piragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň dawaralandyrylýan şöhratly ýylyna geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi mukaddes garaşdyrmamyzyň 33 ýyllyk bayramçylyk dawaralary berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynysy döwrüniň taryhynyň beýik we şanly wakalarydyr. Bu wakalar yer ýüzünde awadan durmuşyň berkarar bolmagy ugrunda izi gider çykyş edýän Türkmenistan döwletimiziň durnukly ösüşiň ygtybarly ýoly bilen berk gadam basyp anamly öňe barýandygyny, parahatçylygyň, ynanyşmagyň hakyky watanydygyny ýene-de bir gezek dünýä ýüzüne jar etdi. Ma'lum bolýaly gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň halk häkimiýetiniň ýokary wekilçilik edarasy bolan bu umumy milli forumda eden çykyşlarynda döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri gozaldy. Mertebesi bilen döwlet başdanmaz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynysy döwrüniň möhüm maksatlarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegini üpçün etmäge gönüktirilen il wähwitli döwlet ähmiýetli ençeme fermanlara gol çekdi. Parahatçylyk we ynanışmak adamzat üçin iň zerur mukaddes düşünjelerdir. Biri bilen ayrılmaz bağlanışykly bolan bu düşünjeler häzirki zaman şertlerinde hyzmatdaşlygyň we ösüşiň baş şertine öwrilen halkara ýönergelerdir. Türkmenistanyň halk maslahatynda hormatly prezidentimiziň fermany esasında tasdiklanan Arkadaş şäherini 2024-2052-nji ýyllarda östürmegiň konsepsiýasy ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen 2030-njy ýyllara çelli döwür üçin durnukly ösüş maksatnamalarynyň üstünlükli amal edilmegini gazanmagy gönüktirilen resmi namadyr. Şu ajaýyp fursatda halkymyzyň awadan parahatçylykly ýaşaýyşyna tutuş adamzadyň wäkitlerine gönüktirilen büyük işleri amala aşıryan gahrman arkadalı gahrman serdarımıza tüys yürekten hoşallıklarımıza ederiz. Oy gahrman arkadalı serdarımızın canları sağ, belent başları aman olsun, tutyan tutumlu işleri el madamı üstünlükleri hem de rovaşlıklara beslensin. İlki bilen gahrman arkadağımızı, hormatly prezidentimizi, arkadaly serdarymyzy, bütün ýurdumyzyň ähli ilatyny, esasanam hormatly ýaşullary, mehrem eneleri, siziň hemmäňizi ýurdumyzy halkara derejesinde bellenýän ýaşullar güni bilen tüýs sürekden gutlaýas. Goý türkmen halkynyň bayramlary mundan beýlägem bayramlara ulaşsyn. Halk maslahaty ören ýokary derejede guramaçylykly, ruh belentlik ýagdaýda geçdi. Hormatly prezidentimiz, hormatly arkadaşymyz oňa gatnaşdy. Gahrman arkadaşymyz taryhy ähmiýetli çykyş etdi. Şonu da ilkinji nowatda Türkmenistanyň halk maslahatynyň häkimiýet bilen halkyň, döwlet bilen jemgyýetiň ara baglanyşyny putalandyrmakdaky ornuny aýratyn belläp geçti. Hormatly prezidentimiz taryhy ähmiýetli çykyşyna şu üstünlükleriň esasyna
agdybirligiň jebisligiň duranlygyny bellemek bilen jikmejik ehli powdoklarda gazanlyň üstünlikleri aýratyn belläp geçdi. Birleşen Milletler Guramasynyň iň bir ygtybarly hyzmatdaşyna öwrülen biziň döwletimiziň başlanýyjynyň esasyna bir näçe kararnamalaryň kabul edilmegi, şol sanly Türkmenistanyň başlanýyjynyň esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň özüniň baş assambleyasiniň 78-nji sessiýasynyň 60-njy plenar maslahatyna 2025-nji ýyly parahatçylyk we ananşmak ýyly diýip kabul etmeginiň özi garaşsyz Baky tarap Türkmenistana hormatly prezidentimiziň alyp barýan işleriniň gahrman arkadamyzyň berk bünýadynyň esasyna döwrewap we dünýä nuskoluk derejede dowam etdirilýänini suwd etdi. Gahrman arkadamyz şunyň ýaly çärelere, dawaralara özüniň jewher paýgazyndan dören kitaplaryny, şygyrlaryny towud edýän ha bu gedegim Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany diýen özüniň goşgusyny towud etdi. Adam zadyň hakyna bilent maksat tutany, garaşsyz Baky tarap Türkmenistan bütün dünýäniň halkara parahatçylyk watany. Biziň alyp barýan işlerimiziň hormatly prezidentimiziň paratatly başdorlugyny diňe bir Türkmenistan üçin näle eýsem dünýäniň halklarynyň parahat ýaşaýyşynyň hatirasyna alyp barýanyny görmek bolýar. Hormatly prezidentimize, arkadaly gahrman serdarymyza, gahrman arkadagymyza, garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimizi gülledip ösürmek, halkymyzyň bagtyar durmuşyny has belent derejelere çykarmak, şu berkarar döwleti, şu bagtyar durmuşy nesillerden nesillere geçirmek, asla dünýäde bir iň mukaddeslik hasaplanýan parahatçylygy geljege geçirmekde alyp barýan işleri, ol işleri dünýä ýaymakda alyp barýan işler üçin tükenlikde köp taw bolsun aýdýas. Geljekde de hormatly prezidentimize, arkadaly serdarymyza, gahrman arkadagymyza bu işlerde diň üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýäs. Halaja trawyna bolamyzda Halaja trawynyň gadymy Drifabowyň deňinden geçip barýak piýadalap bir çağazyk gyýjaga gahrman arkadagymyň goşgusyny döwregine öýe ýaldyry ýüşüp aýtyp duran eken. Şol görnüş men gözümde gatyp ulugal sebäbi Aşgabatdan tek bir ýanglananda 4-5 günden geçmedik goşgyny şo ulaga bolan birine çağazyň aýdyp durmagy şol gahrman arkadagymyzyň parahatçylyk simfoniýasy. Şu wagtda çağazyň ýurduny öwrüp bilýärliginiň bu kamy iň owadan aýdym şo görnüş. Şondan aňyrda aýdym ýok diýip hasap edesin gelip dur. Sebäbi çağan kalby ýaly kalp, çağan ýüregi ýaly temiz ýürek ýok, ak kagyz ol. Şu ak kagyzyň güdeninden nagyş bolup gahrman arkadagymyzyň şo goşgusy şekillenip bolsa, şo çağan ýadyna şo Baky galýar. Diýmek, Bakylyga ýazyljak eserler ine şeý diýip döreýär. Gahrman arkadagymyzyň şol halk maslahatyny eden çykyşynyň yerlerdäki, toprakdaky, daýhanyň azabyndaky, suwdaky, gadym daýhançylyk ýörelgelerindäki şol suratlanyrmasy şol. Diýmek, şol aýdylan zatlar ýönelgedel gahrman arkadagymyň arkadagy gahrman serdarymyzyň şol halk maslahatyny eden çykyşynyň özi eýam halkyň kalbyna, topragyň güdünden nagyş bolup galypdyr. Diýmek, nirede aýryşýal çağan gülkisi ýanglanýan bolsa, şol ýurt iň bagtyar ýurt. Nirede parta ýygylýan bolsa, buğday ýygylýan bolsa, şol döwletli ýurt. Diýmek, Türkmenistan şu gün döwletli ýurt. Nirede kerwen gelýän bolsa, şu ýer bereketli ýurt. Esasanam kerwen ýylan zat ýurda ıgrarlyk, lewzillik, bir sözlük, bütewlük, agdybirlik getirýär. Şoň üçin hem gadym kerwen ýollarynyň gurulşy hakynda da şol çykyşlarda aýdyldy. Gahrman arkadagymyň aýtdy, arkadaly gahrman serdarymyň aýtdy. Şeýle ajaýyp zatlar bize bagyş edýän gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman serdarymyň jallar sag, ömürleri uzak bolsun. Nurany ullerde, ýaşy ullerde duşup durmak hem memnuniýet we sag bolunlar. Yurdumuzda halkyň pikirine şeýlede her bir raýata aýratyn sarpa goýulýar. Çünki biziň yurdumuzda her bir raýat gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan sarpalanyp, hormatlanyp ýaşaýar. Şonuň üçin hem şeýle bagty duýup ýaşamak biziň jemgyýetimiziň has işçiň hem döredijlikli zähmet çekmegine uly itergi güýç bolup durýar.
Inha yan ýakynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň belleşi ýaly awadançylygyň, bagtyarlygyň, şeýle-de beýik ötüşüň hatirasyna döwlet adamy, adam bolsa döwlete gulluk edýär. Munyň özi döwlet adam üçindir diýen taglimatymyzyň esasynda alyp barýan işlemimiziň barhara başlanýanyny görkezýär diýip jaýdar bellemegi biziň ýurdumyzda halkymyzyň agzybirligini, jestligini berkitmekde. Şeýle-de halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagyna döwlet ähmiýetli meseleler çözmekde Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýetiniň wajyp ornuny ýene-de bir gezek aýdynlygy bilen görkezdi. Elbetde şeýle uly güýjüň, şeýle özgörüşliň sakasynda bolsa, Gahrman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiziň watanyna, halkyna bolan çäksiz söýgüsi we esasy aýratyn bellemeli zatlaryň biri bolsa, hormatly prezidentimiziň fermanyna laýyklykda Arkadağ şäherini 2024-2050-nji ýyllarda ösdürmegiň konsepsiýasynyň kabul edilmegi biziň ähli türkmen halkymyzy şol sanyna her bir Arkadağly ýaşaýjyny aýratyn buýsanç duýgularyna wesledi. Şol taryhy mejlisde Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahrman serdarymyzyň ýaş geljekki nesillemizden başlap her bir raýat baradaky taýsız tagallalaryny beýan etmekleri elbetde ýurdumyzda her bir raýata goýulan beýik sarpany aňladýar. Şonu Gahrman Arkadağymyz biziň bir taraplyk siýasatymyzyň dost soňanlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägen pogtalandyrmakda esasy bir beýik taglimatdygyny beýan etmegi hemde özüniň şeýle ajaýyp şygyryny ýagny Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watana atly şygyryny ähli halkymyza şol sanyna ähli adamzada peşgeş etmegi biz üçin ýatdan çykmajak taryhy pursatlaryň biri boldy. Sözümiň şu ýerine Gahrman Arkadağymyzyň şeýle ajaýyp şygyrynyň şu tetirlerini beýan etmekçi. Goý ýürekleri bir bolup baky gulaşsyn dünýä, maksatlar murat tapyp bakta ulaşsyn dünýä. Ýurdumda adamzada beýik geljek görünýär. Ak günleriň hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ananşmak watany. Häzirki wagtda elbetde ýurdumyzda ähli adamzat üçin şeýle belent sepkitleri üstünlükli durmuşa geçirmekde alyp barýan taýsız tagallalar üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýas. Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Ähli adamzat babatyny alyp barýan belent tutumly işleri diňe üstünliklere weslensin. Maslahatyň dowamyny esasan Türkmenistanyň halk maslahatynyň 24-nji sentýabrda geçirilen mejlisiniň çözgütleri barada gurrun edildi. Şunun bilen baglykda bellenip geçilşi ýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň başlyklyk etmegine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň gün tertibine halkymyň bagtyar we awadan durmuşyny üpjün etmege, ýurdumynyň mundan meýlekde üsüş hem rowaşlyk ýoly bilen üstünlikli öňe gitmegine gönükdirilen möhüm meseleler girdildi. Halk maslahatyna Gahrman Arkadağymyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň çuň manyly çykyşlaryna garaşdyrmamyzyň 33 ýyl içinde gazanylan ajaýyp üstünlikler ýetilen sepkitler barada uly gowunç hemde buýsanç bilen bellenip geçildi. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna hemişeli bir taraplygymyzda 30 ýylyň dolma münasibetli taryhy wakany uly dawarlary beslemek barada Gahrman Arkadağymyzyň we Arkadaly Gahrman serdarymyzyň anyk başlangyçlary öňe sürenige bellenip, şol başlangyçlaryň sevit derejesinde Birleşen Milletler Guramatynyň çäklerini uly gollugy iýe bolan ona üns şekilli. Bularyň ählisynyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň uly zähmeti, erkitligi, syýasy öňdöňörjüligi dur diýip çykyşlarda aýratyn durulyp geçildi. Hemde Türkmenistanyň halkara syýasy giňişliginiň ygtybarly agdasy hükmünde parahatçylyk söýüji hemde oňyň daşary syýasat alyp barýanygy, sewitleýin we halkara derejede parahatçylyk hemde howpsuzlygy berkitmäge dünýäde uly orun eýilýäni, özüniň bir taraplyk ýörelgesine agraly bolmak arkaly halkara gatnaşyklaryň parahatçylykly ýol bilen ösdürmegine, ähli umumy howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň öpjün edilmegine uly goşunt goşýanyny taly.
Şeýrede çykyş edenler Halk Maslahatynyň mejlisinde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdanamyň 2025-nji halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylyny geçirmek boýunça şäherler hakynda kabul eden fermanyň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde beýan edilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň we 2025-nji halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylynyň ähmiýetli aýratynlyklarynyň ugralyp bu wagtda kefitlenen wezipeleri durmuşa geçirmäge gönükdirlerini bellediler. Maslahatyň dowamyna bellenşi ýaly merdany halkymyzy beýik işlere galkandyrmakda hemde jewsleşdirmekde alınıp barlayan syýasy jemmeşilik çärelerini ähmiýeti uludyr. Şunun bilen baglykda Halk Maslahatynyň mejlisinde Gahrman Arkadamynyň aýdan sözlerinden uğranyp raýatlarymyzy täze üstünliklere ruhlandyrmakda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň we mejlisiniň ministrlikleriň we pudaklaryň dolanýan edaralaryň, häkimlikleriň, syýasy partiýalaryň jemmeşilik birleşikleriniň işlerini sağlaşdyry dowam etmeň zerurdygy esasy wezipäniň halkymyzyň eýsilmez güýjüni ýurdumyz ýymyndan meýlekde gulledip ötürmäge gönükdirmekden ibaretdir bellenli. Maslahatyň dowamyna Gahrman Arkadamynyň başlangyçlary bilen bina edilen Arkadaş şäheriniň ýurdumynyň garaşsyzlyk taryhyna aýraty sahypa bolup ýazylýan agbarda beýan edilip, ýakyna Koreýa Respublikasyna geçirilen 2024 World Smart City Expo halkary sergisinde iň tapawutlanan akylly şäher adly baş baýragy Taşaýurt akylly şäheri, akylly şäherleriň World Smart City Expo 2024 adly halkary sergisine goşan ulu goşandy düşünýän halkary baýraklaryna eýe bolan Arkadaş şäheriniň dünýä derejesinde ikrar edilip, watamynyň durmuş ykdysady taýdan bedew wagtly okuny ötüşini görkezýän gowunçlaryny taly. Halk Maslahatynyň taryhy mejlisi we milli liderimiň almy döwletliginiň dawralanmasy atly maksatda ýagnanan aýdymlar halkymyzyň asarlaryň jümmüşinden göz başalyp gaýdyan ademy däpleriniň parahatçylygyň, döwletçiligiň, dostlugyň we insanpärwerligiň hormat prezidentimiň iýiýurt bähbetli işleriniň Gahrman Arkadamynyň milliardyny beripden soň ösüş maksatly özgertmeleriniň dawralanýan alamatlanyrdy. Bu çäre türkmen halkynyň belen insanpärwer maksatlara agrarlygyny, milli mirasymyzy hormat prezidentimiň beýik özgertmeleri netijesinde ýetilen belen sepetleri wagt etmekde aýratyn ähmiýetli boldy. Ýeňerimdäki davrada kuwwatly ruhy mazmun jemlendi. Ol belen raýatlygy we watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýete ýetir. Bu orta çärede öz beýany tapdy. Dawra bede beren ajaýyp owadanlyk biziň her bir günümizde mahsusdur. Ol bir qara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiň tarapyndan amala aşyrylýan işleriň üstünlikleri beslenmegi bilen bir baglanyş gallar. Buňky dawra maslahatçylar ýurdumyzda döredilýän ajaýyp şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdanamyň hemde Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.